Hemmejaňyza salam dostlar, men Mehri. Bugün gepleşigimizin 353-nji bölümine başlaýarys. Başlamazdan öň ilki bilen hemmejaňyza tesbirlerde galdyran mehirlice sözleriňiz, goldawlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdasym gelýär. Sizin goldawlaryňyz saýasynda men işme bolan höwesim hasda artýar. Ýadyňyzda bolsa dostlar, 2 ay mundan öň Döwletjan, ýagny çempionumyzyň boýy wadyp ilkinji bolup biz bu işläpdik. Ýadyňyzdamy? Şo boýy afsany yglan etdiler, ýagny aprel aýynyň 16-syna. Biz hem çempionumyza üstünlük we yeňiş arzu edýäris. Dostlar, täzeliklere başlamazdan ozal, Habibowyň maşgalasyny öz adyndan hem de media tema toparymyzyň adyndan gözüň aýdyn diýesim gelýär. Nazirete geneje gözüňiz aýdyn. Gelin olsa, mehribanlar, klip täzeliklerimize başlaýalyň. Elbette daim bilen, ýagny berdi o sen aýdymy. Aýdymyň öze hit boldy, ýagny köp toýlarymyzyň bagta aýdymyna öwrüldi. Klip bolsa hasda owudan çykypdyr. Görmeňiz maslahat berýän. Yüreğimin yarı yarı sen, barı barı sen, anana sen, bilyene onu sen, canımın canı canı sen, çağıladın beni söýüň. İkinji täzeligimiz dostlar, Nurberdiýewiň maşgalasyndan. Öňe fit aýdymlary ýekeje döýdýän, ýalňyşmasam. Ýene bir sany fit hödürläpdirler. Jelil we Didardan gelýär. Tamam aýdymy. Bu klip sahnalara gowçu bolupdyr. Ýöne esas roldaky kän gelişmendirmi näme? Ýamaňa şeýle gelýärmi? Takkal karabas barabas, puller avre yasayas, sözüm yalanmı yüzüme bas. Tamam, yap meseleni katlaman, bilyenler tannan, avray mana gımmat pullun. Ýene bir täzelik aýlaradan. Aýlary 20 minut goloy. Kysgaça film hödürläpdir, arkasyndan hem klip gelýär. Aslında gowup ýarhot, sebäbi aýlaryň soňky klipleri o diýen üns çeken okduda. Şoň üçin bul aýdym bilen gowy hype etdi. Allah can, gel düşün şöyle arama be, he? Sen bana bay birim ber, bay cüz kepek pul dolup dursun. Şeydip üstümden dine pul seçsin. Me sana pul deyip dursun. Basın borcana, bir peşin bir çalışan. Ödü görmediğim olsun, onları da yovarsın. Esası pulley olsun, bir peşin bir çalışan. Enniki täzeligimiz dostlar, dize dagamyzdan. Özüňiz gowulýaňyz oňa aýdymlar ýarya, ýöne Farhad Öraýew ondan kem galanok. Dize fit Farhad Öraýew täleýim aýdymy. Klip prosta bomba. Seni aydardan ejir bar boş kılım. Ençe şahir, söýgü yok dip göçtelerim. Söýgü bolmasa bu dünya boş diňe goş kılım. Ýaýrat ömrümi güleseňi, sen ýaz täleýimin aýdyn. Rüstem Halliýew soňky wagt aktiwinçe täzelikler hödürleýär. Bu klibini hem senariýaly hödürläpdir. Birbirine yel verir, iki dosta dil verir, yamanlara gül verir. Gelýäs innik täzeligimize Ferhat Ataýewden täzece senariýaly klip ýakmak isledingmi? Yapmak istedin mi? Yanışımı görsün, halat etçek bolma, gücünü el vermen. Bolsam sen yerinde, men sana dözmezdim. Gelýäs owdan täzeliklerimiziň birine täzece klibi, ýagny sözle klibi. Bu klibini çorny-bely formatda işläpdirler, ýagny türkleriň tagamyna. Ýene aýratyn bellek geçesim gelýär, klibiň döwre waplygy hem de bilbilgenjämiziň obrazyny prosta söz ýok. Öyle çesirlim olsa, gitsem gelmen men yoksa. Ya sana billerimiz mi, men neçe yüzümü soğsam. Sen öyle çesirlim olsa, gitsem gelmen men yoksa. Klipleriň ýene biri Lucas Taymdan gujaklasym geler. Bu klibini hem senariýal hödürläpdir, bellek geçesim gelýär. Lucasyň klipleriniň içinde iň gowsy mukady pikir edýän. Çok lazım gelir, barsam sen yanıma, yönetiyor yürük, yadımda olsana. Geçeni atlama, gideni saklama, dinlemek yüreğimi, olmadan saklama.
Somaliyada ma kem galanok täzece klip ödürläpdir. Sözüm yok. Harettim sevimi, kimsedir beni. Ne edip gelecek, men yanımda yüzüm yok. Atan töhmetlerimi. Mehribanlar gelýäs indiki täzece klipimizi Ahmet Şat'tan Sindrom Adeliyem. Bu klip retro stilde edilipdir. Ýene-de bir sorawym bar size. Ahmet Şat bilen gepleşip geçirelimmi ýokmy? Elbette Eldar Ahmedov näçe wagtdan bäri taýýarlap beren klipini hödürledi mehribanlar. Kuştepdi bu milli ähengde bolup, gaty owadan bolupdyr. Sağılıp indim dağından, sörgülü yolun bağından. Sağılıp indim dağından, sörgülü yolun bağından. Sultan Bülüyüfü Halipa Suhan Orazverdiýewden Sultanım aýdymy. Oylandım da gittin lälen, gözümden gittin lälen. Başka yerde, başka birine baktın lälen. Bak yaktın lälen. Dostlar, bu täzelige men özüm goşdum. Maýsa 200'li. Yo. Oýny diýen Aýdymyň ady 200'li. Ýerine ýetirýär Maýsa. Bella geçesim gelýär. Eger Aýdym awtorsky bolsa, gaty gowy. Yalancı dünyada, yalancı yarım sen. Bir vefa dünyada, bir de aldaman. Dostlar, gelýäs jan ses çahaçygymyza. Elbette Jahan Wagşy bilen başlaýas. Jahan Wagşy halipamyzyň aýdymyny täzece jan beripdir. Sesiňe saglyk bagşym. Arzyňy aýtmana geldim. Bin bollum atmanın ayı, bin bollum hutnum giday. Yüzüm aydara kaşın yayı. Dostlar, siziň dikkatiňize ýene täzece bir jan ses götürläýin. Bayram Mevlamowdan Mehriban ejem. Öň bu bagşymyz tanymal bolupdyr diýip eşitdim, ýöne mene tanamadym. Oğul başta yaktı dünya inlerin, mehrededen aklıydını emdi. Sözü ime maňa kayılla bideren, doymadım mehrem. Bir de aldaman. Mehribanlar gelýäs MP3 täzeliklerimize. Bir hepdeden bäri çykdy iş berýän mixlarymyzyň biri Sting we Selvi Tuwaklyjyba. Bam Music bu aýdymyňa bet bolupdyr. Kurban bolan sevgilimin adına, aşkım meni namasardan ayırdı. Know that the spades are the swords. Men iň söýgüli aýdymçymyň biri Pelwan Halmuradowdan Bagışla meni. Harlar bir tatdan, bugün harfur yar kalptan. Yüreğim sana verdim, yaydan ensiler girdim. Rastlansam yine dedim an. Aýdym täzeliklerimiziň ýene biri Şamrat Orazowdan Owadan aýdymy. Bilgilenjemizden kem galanygy. Yılgırsın güneşin doğuşundan ovadan. Saçlarım tarını arayın sipalap gözlerim cadımı Allah'la sülmüre. Gelýäs indik täzeligimize Azat Dönmezowdan. Halipamyz Nur Meredowyň Faridam aýdymynyň 7-nji täze versiýasyny götürläpdir. Gaty owadan bolupdyr. Faridem, fariştem dedi, köydürüp gitti. Fariştem dedi. Indiki täzelik Gayadan täzece aýdym Letibe. Мир для тебя, только для тебя. Нежная улыбка милая манила ранее на меня. Все слова любви для тебя.
Mehribanlar görüşüňiz ýaly bu hepde aýdymçylarymyzyň hemmesi aktiv görkezdiler. Sizden hem aktiv garaşýan like we tesbirlerinizi galdyrmagy unutmaň. Dostlar gelýäs YouTube täzeliklerimize. Elbetde şu hepdäniň 4-nji güni legenda Hoca Hojaev bilen gepleşigimiz çykýar. Görmegi maslahat berýäs. Gaty gepleşik boldy. Gelýäs indiki şahajygymyza TikTok täzeliklerine elbetde başlaýas Laçyn Mämedowa bilen. Täzelik ködürläpdir. Bu Laçyn Mämedowa hiç ütgän okşol owadanlygy. Gözli sevgili ovadın yadımda men Sevge başlan güllerim ol gülle yadımda men Indi gelýäs men iň gowaran şahajyklarymyň birini könüller ýatlaryň şahajygyna elbetde Söhbet Jumaýewden arzulanım sen. Gidelim sen, arzulanım sen, mehribanım, cana canım, yeketenim sen. Yine bir könüller ýatlalyň Azat Dönmezow sana söýgülim. Sana sevgilim, canımı bir gülüm, öğrettin sevmeyi, aşkımı duymayı. Sana sevgilim, canımı bir gülüm, öğrettin sevmeyi, aşkımı duymayı. Dostlar indi gelýär siziň iň gowaran şahajyklaryňyzyň birini. Indi meňem iň gowaran şahajyklarymyň biri, ýagny tesbirleri okal şahajygymyza. Geçenki bölümde ilkinji tesbiri galdyryp berekela sözüne münasip bolan dostumuz Ihlas Pulliýew. Bu Ihlas başlardan ogy her sapar birinji bolup ýazjak bolup gaty höwes edýär. Ve başarýarym. Men birinji diýip gutlapdyram özüni. Sizi täze wezipe bellenmegiňiz bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Siziň tejribeňiz we başarjaňlygyňyz bilen hasıl sepketlere ýetjekdiňizi ynanýaryn. İşiňizde diňe üstünlük hem-de rowaşlyk ýar bolsun diýipdir. Sag bol Ihlas, bu sözleriň bilen men işime bolan höwesim hasda artýar. Geleliň indiki tesbirimize Ferman Çäjekowden. Yetişmedim diýipdir. Bu oglan hemişe birinji bolup ýazýardy. Bölin bu sapar Ihlas alypdyr ornuny. Ziyany ýok Ferman indikilerde birinji bolup like we tesbir galdyryp bilersiň. Gelýäs 3-nji tesbirimize Söhbet Akjanowdan. Salam media tema, üstünlük mehriş, başarjak işiňe ýapyşypsyň diýär. Sag boluň Söhbet tesbiriňiz üçin menem şey diýip umyd edýän. Geleliň indiki tesbirimize Döwletgeldi Muradowdan. Uyam gutly bolsun, işiňde üstünlük media tema nomer 1 diýär. Sag bol Aganjan köp tesbiriňiz üçin. Gelýäs indiki tesbirimize Vito. İzno qabilmedim. Ştaýda özüňiz okarsyňyz dostlar. Sen gaty däl, sen ýagty diýipdir. Manysyna düşünmedim. Ýöne sag boluň tesbiriňiz üçin. Mehribanlar gelýäs indiki tesbirimize Tirkiş Muhammedowdan. Resul bilen gepleşik geçiräýin, işiňizi üstünlük diýär. Sag boluň tesbiriňiz üçin ýakyn günlerde geçirersiz diýip umyd edýäs. Dostlar, bu bölümde täzeliklerimiz diýsen köp. Ýöne şonda da siz öz pikirleriňizi tesbirlerde galdyryň. Men bolsa bölüm jemläýin. Eň esasy özüňize gowja serediň, janyňyz sag bolsun. Indiki bölümde görüşýänçä hoş sag bolun. Koyma, öldürün koyma. Kim etdi ne montajı. Apışın sözler aytı bilema serede geçen sefer geldi. Döwletçändiň üstünlük berýänş. Arzu etdi bilema. Sebep bazen o kaptırtırajı taýtanmam. Adam barla men çötüp bolan ok men kişi. Mana tonu bolmadyr ýene de. Yo döwletçi, döwlet aýaman kymmat iş boldy döwletçäne. Ýok, täze adamlar baş gün şo menki bolan ok şo üçin. Nauşnik skotraýyn. Aşağım görnen oga. Şeýtsem açyk arkaňyrak berermi nemem. Dostlar, täzeliklere başlamazdan ozal. Klip täzeliklerine başlaýas.
Orunradağım Türkmençesi eyvallah. Cemil mi? Kim tol? Celil. Adın aytma. Cemil. Öldürerim. Aslında задний fon. Задний fonda bunsun var dur. Pa gurlaşaya men bilen. Aslında o PR hot bol. PR hot mu? PR hot. Zeta oy. Sesere da traymet hatta sen bunu gurlaş atran yani vallahi inne kamera bilen mapşeni tavalo tırne. Maharp yaptın mı? Ay barla özüm nehir bolansa maharp dolduran. Balım yenem beylek. Norm. Shit tray. Kıyımlama zalik taraf. Eğer bulaydım afterski bol. Benim adam yüreğimde açtan ne? Yanlış manımda yaşamak mümkün. Yanlış oturuyor şeydi. Medyatımı